Arkada şehrindäki Gurbanoğlu Berdimuhammed Fadanakyt şagdar sagaldysly kediş merkezine bejergelýän şagdara gahrman arkadamyň adından ýurdumyzda giňden belenirýän Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz güni münasibetli dürli urunşly süýjün hymmatlardan ibaret bolan toý sowgatlary goşurly. Munyň özi üsüp gelýän ýaş neseller hakdaky aladanyň döwlet siýasatynyň möhüm urlarynyň bir hökmüne kesgitlenigini görkezýär. Mälum bolşary Bagtyar çağıryň ýurt hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyna ösüp gelýän ýaş nesilleriň saglygy, olaryň sağlaşykly ösüş bilen baglanyşykly meseleleri döwletimiziň hemişelik üns merkezine saklanýar. Munyň özi paýhasy belirlemeden taryhyň dowamyna berkarar eden hemde dünýä nusgalyk insan perwer ýörelgileriniň häzirki döwrüň ruhyny kybap derejede ösürilýäniniň nowatdaky beýanydyr. Häzirki döwürde ösüp gelýän ýaş nesilläňe uly arada hemde mehr bilen gurşalmagy, gahrman arkadamyň başyny başlany asly maksatlarynyň hormatly prezident bilen parasatly ýol başlygynda üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň netijesidir. Munyň özi insan saglygyny ähli zatdan ileri tutýan arkadaky gahrman serdarymyň durmuş uğurly siýasatynyň uly üstünlikleri besenýäniniň aýdyň subutnamasydyr. Özleri üçin niýetlenä bayramçylyk sowgatlaryny uly ruhlantyk hemde şatlyk şowkuny ýa-ni kabul edeni bagtyar nesilleri edilýän alada hemde berilýän gollaw üçin tüýsürekden çykýan goşgy seterleriň üstünden gahrman arkadaky gahrman serdarymyda tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Olaryň çagy kalplaryň çykýan sag bolsunlary, aýdýan goşgulary hemde aýdymlary bagtyar çagylygy berkarar eden ýurdumyzda alınıp barlayan işleňe senasy bolup ýanlandy. Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz gününiň hormatyna iwalany süýji önümleri çağılaň ruhuny götürüp olan şatlygyna şatlyk goşdy. Munyň özi ýurdumyzyň her bir insanyň aýratynama çağılaň uly alada bilen gurşulyp alynýanynyň aýdyň subutnamasyna öwürli. Şunda bagtyar çağlaryň gülükleri hemde şatlyklary has belentden ýanlandy.